Futbol boýunça ýurdumyzyň kubugyny almak ugrundaky aýgytlaýjy duşuk öýdbolşly sport bayramçylygyna gürli. Ýurdumyzyň kubugyny almak üçin arkada bilen akal topary bäsleşdi. Bu oýun hünärmenleriň, tälimçileriň, jan köýerleriň uly gyzyklanmasyna ýeweldi. Ören şekeleşikli duşukda ýurdumyzyň kubu ugruna 33-nji gezek geçirilen oýuna toparlar ýokary derejede taýýarlyk gördüler. Arkada şäheriniň Adybar toporynyň belen sepkitleri eýlemek ugruna makfada okunlygy final duşugyny aýdyňda çykdy. Galakly duşukda arkadan futbolçulary ahali 1-0 hasabyna utup kubu eýledi. İkinji gezek Avrayly bayrağın eýlenmegi täze şäheriň toporynyň ýokary taýýarlygynyň netijesidir. Tamamlanyp barýan ýylla arkadan hem çempionlugy hem kubu eýlemegi goşu üstünlükdir. Arkadan toporynyň milli çempionaty ýeňiji bolmagy, ýurdumyzyň kubugyny eýlemegi ören gowunuruzdur. Ýergelene ise arkadan toporynyň futbolçularynyň ikinji çempionlugy, kubuga munasip bolmagy gahrman arkadamyzyň başyny başlan sport ulgamynyň özgörtmeleri bilen berk baglylar. Döwrewap innowasion arkadan şäheriniň dürli ulgamlarynyň gadynyň üstünlüklerini dowamly häsiýet mahsusdur. Belen sepkitleri eýlemekde arkadan topary munasip goşundyny goşdy. Çempionluk hemde ýurdumyzyň kubu ugruna geçirilen oýunlarynyň ählisini utuş gadynmagy arkadagy futbolçularyň uly üstünlügidir. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden guran sport özgörtmeleri netijesinde hormatly prezidentimiň ýurdumyzda sporty köpçülikliň beden terbiýany ösdürmekdäki başlanýyşlary netijesinde arkadan toporynyň üstünliginiň şuň manysy bardyr. Belen sepkidiň eýlenmegi arkadan topor üçin halkara derejesinde täze üstünlikleri önemli badalgydyr. Mälim bolýaly gahrman arkadamyzyň sport ulgamyndaky görüllüsi arkadan futbol toporyny täze üstünlikleri eýlemegi ruhlandyrýar. Kämilleşmek, tejribeler artdyrmak ýygyderli geçirilýän sport bätleşiklerini esasy wezipä urlýar. Bu ýagda ýarşlaryň gyzykly bolmagyny düşünýär.